nerv dartınlığından nädip dynmaly? Nerv dartınlığı osteonevrotik alamatlar toplumy. Fizik we akıl zähmetine okuyun petelmegi, okuyunun bozulmagy, göňü çökünlüğün, tuz tepesliğin, goşokluğun ýüze çykmagy. Nähiller bir ynjylyksızlygyň duýulmagy bilen hässetlendirilýär. Oňa duçar bolan adamyň daşky görnüşi hem ütgüýär, taçy düşýär, gawaklary ýelenýär. Gözleriniň aşagyna haltajyklar emele gelýär. Dersiniň rengi solýar. Onu gydmalyk, yersiz ýere gaharlanmak, mümkürlük, şuhuşluk ýalyklyklar peýda bolýar. Onuň göwnüne hemmeler özüne ebet garayan ýaly. Dünýädäki ähli kynçylyklar gerdenine düşen ýaly bolup görünýär. Bu ýagdaý uzaga çekenne nerw dartynlygy dowamly görnüşe geçýär. Munyň özi adam medenine türlü bozulmalaryň, şol sanda endokrin bozulmalaryň ýüze çykmagyna, immunitetiň petelmegine iterik berip, adamyň tir-tirden soğuklamagyny, ýürek, damar, nerw, aşgaran içe ketellerine duçar bolmagyny getirip bilýär. Aýal ýyllarda klimaks döwründe bolýan hormonal bozulmalaryň hem nerw dartynlygynyň ýüze çykmagyna iterik bermegi mümkindir. Eýtem nerw dartynlygynyň dölemegine näme sebäp bolýar? Maskaladaki oňşuklyklyklar, ýakyn adamlaryň arasyndaky özara düşünşmezlik, kimdir birinden göwnüň almagy, turmuşdaky şowsuzluklar, kynçylyklar, ýürekde betlenen mukaddas arzugyň hasyl bolmadygy, aýralyk, fajigar wakalar ýöne gelip geçmeýär. Olar adamyň ýüregini, taglygynda, durmuşyny belli bir derejede ýyldyrýar. Aýratyn hem goşok erkli, gaýgysyl, kynçylyklara hötte gelmäge ukupsuz adamyň göwni tyý çökýär. Nerw dartynlygyny dynmak, onu duçar bolan sarkawyň özüne hemde onu gurşaýan adamlara baglydyr. Näsal ýüregini elendiren ýagdaýy ütgüdip bolmaýandygyna, ýöne ona garaýşyny ütgütmek welin mümkindigine düşünmeli. Daş töwerekdäki adamlar näsagy öz bolşuny kabul etmeli. Hoşniýetli gepläp onuň ýagdaýyna düşünýändigini, duýgudaşlyk edýändigini, onu gollamagy, himayet etmäge taýýardygyny bildirmeli. Onu sport, gyzykly güýmenjeler bilen meşgulanmagy meýillendirmeli. Nerw dartynlygyny aýyrmagyň netijeli usullarynyň biri fizik we akıl zähmetini dynjalyş bilen utgaşdyrmakdan ibaretdir. Dynjalmak diýmek, udaklygyň hereket etmän oturmalygyny ýa-da dostlaryň, joralaryň bilen her işini duşuşyp, saýyň başyna gümür ýamal etmeligini aňlatmaýar. Kitap okumak, kino gitmek, film wagyna gedelen jetmek, tabiatyň gözel ýerlerine syýahat etmek, suwa düşmek, balyk tutmak, sa dinlemek, futbol, voleybol, küç şaşk oynamak hem adamyň beden we ruh taýdan umut dynjalmagyna ýardam edýär. Käte ýalňyzlykda oturup, özüň durmuşda tutýan ornuň barada pikir ýöretmek peýdaly. Esasında ýakymsyz duýgulardan ünsüňi sowmagy başarmaly. Bu wagtda çağalar ullary göreli bolup bilýär. Olar öz ünsüni bir zatdan beýleki bir zada sowanyny duýmagy alýarlar. Şonuň üçin käte ynjasa da, öýkülese de olaryň aglawaty nerw dartynlygynyň nämedigini bilmeýärler. Nerw dartynlygyny aýyrmakda dogry imitlenmegiň ähmiýeti hem uludur. Vitaminlara, minerallara baý meýwelere, göw önümlere, ýerimişe, olaryň şiiretine ürjetmeli. Kağıt haltajyklara gaplanan tiýderiýän kofe, gazly we alkoholly içkiler, fast food, ýagny howrutmaç garalmak üçin niýetlenen tagamlar, chipsi, hamburger, pizza we şonu meňdeşer bir wada keypin göterse de, soňa waka nerwlerini dartynlaşdyrýar. Ruhu goýdukluk, maddi waýlyga kowulaşma, ahlak gymmatlyklarynyň mahrumlyk hem stresiň ýüze çykmagyna getirip, nevrozyň we depressiýanyň dölemegine iterik berip bilýär.